Türkmenistanda täze oku ýylynyň başlanmagyna bir aýdan gowrak wagt galanda marly enatalar özleriniň kör, ker ýa-da lal çağalaryny bayramaly etrafynda yerleşýän ýurdun körler we kerler jemgyýetiniň mektebine we çağalar bagyna yerleşdirmekde kynçylyk çekýärler. Enatalaryň ençemesi munyň üçin özlerinden $200-500 aralygynda para talap edilýändigini aýdýarlar. Hökümet tarapyndan büdjetiň hasabyna ýöredilýän bu internat hem gynansak da beýleki mektepler ýaly para horluğa uçuran, ozol hem ýaşaýyşdan utulan çağalarymyzy bu mektebe okuwa yerleşdirmek üçin velayet bilim müdürlüginden ýa-da etrap bilim bölümünden tanış adam tapmaly bolýarys. Bu adamlar we araçlar $500 çenli para soraýarlar diýip marly ene habarçymyza gurrun berdi. Enatalaryň aýtmagyna görä çykdyjy munyň bilen hem çäklenmeýär. Mektebe yerleşmek isleýän çağalar ýörite medkomisiýadan geçirilýär. Çağanyň şol komissiýadan geçip mektebe kabul edilmegi üçin de adyndan 1000 manat çykdyj etmeli. Bu tirişdeler berip bilmedik enatalara yer ýok diýen jogap berilýär we olardan garaşmak talap edilýär. Dip marly ene belledi. Azatlyk baýdylanlar barada gurrun edilýän mektepden we onuň çağalar bagyndan şeýle-de velayet bilim bölümünden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24-nji iýulda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda habarçymyzyň sözlerine görä sorulýan parany berip bilmeýän we saglyk ýagdaýy çäkli çağalaryny mektebe ýa çağalar bagyna yerleşdirip bilmeýän enatalaryň sany sanardan köp. Olar çağalarynyň gelecekde mätäçlikde galmagyndan alady edýärler. Käbir enatalar bolsa çağalaryny mektebe yerleşdirmek üçin berge girmäge razy bolýarlar. Özüm hem şolaryň biri bolup şu wagt çağamyň aladasyny etmesek soňra durmuşda kyn bolar. Biz enata ömürlük däl, şonuň üçin ol biziň ýok wagtymyzda durmuşda ýaşamaga az kem taýyn bolmaly. Dip marly ene aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda kör, ker ýa-da lal çağalaryň sany baradaky statistikany açaçan mälim etmeýärler. Ýöne geçen ýylyň sentýabrynda Türkmen News neşri Türkmenistanyň BMG-niň aýal gyzlara garşy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komitetine iýeren 6-njy döwürleýin hasabatyna salgylanyp 2018-2022-nji ýyllarda Türkmenistanda 18 ýaşa çenli aralykdaky maýyp çağalaryň sanynyň 22,4 göterim artandygyny habar berdi. Resminama görä 2018-nji ýylda Türkmenistanda hasaba alynan maýyp çağalaryň sany 19.600 bolan bolsa, 2022-nji ýylda hasaba alynan maýyp çağalaryň sany 24.000 boldy. Bu döwürde maýyplaryň umumy sany 18,7 göterim ýokarlanyp 153.100-den 179.600-e ýetdi. Türkmen häkimetleri ýurtda maýyp çağalar üçin niýetlenen mektep internatlarynyň we çağalar baglarynyň sany baradaky maglumatlary hem açaçan äşkär etmeýärler. Ýöne azatlyk bu oku we terbiýetçilik edaralarynyň ýetmezçiligi şeýle-de olarda bilim berýän ýörite hünärmenleriň, muallimlaryň azlyk edýändigi. Enatalaryň çağalaryny bu mekteplere we çağalar baglaryna yerleşdirmek üçin para bermäge mejbur bolýandygy barada soňky ýyllarda ençeme gezek maglumat taýýarlady. Azatlygyň habarçylary ýurtda lukmanlaryň maýyplygy resmileşdirmekden ýüz öwürýändigi, şeýle-de maýyplygy tasdiklatmak üçin para bermelidigi barada hem habar berip gelýärler. Türkmenistan halkara guramalarının korrupsiýa baradaky hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda yerleşdirilýär.